العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا وجعل من دون ذلك فتحا قريبا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن رواحة قل يا ابن رواحة لا إله إلا الله وحده ونصر عبده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Rozaýy mahy mübarek geldi geçdi wadaly Roza tutmaz bendeler hakyny unutdy wadaly Her kim tutsa rozany kylgaý ata jennet aňa Tutmagan bedbagtyny dozakga salgaý wadaly. Tamam hazirine mejlisden muaddibana haýyş etýärin ki yhlas bilen bir mertebe durud şerif okýasaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 182-lenji başy, 182-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ünwany Umratul Kaza barasynda. Ýagny, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sene altylenji hijrida umra etmeklik üçin takryban on bäş ýüz sahabaýy kiramlar bilen Hana-i Kaaba tarap, Mekge-i Mukarrama tarap hereket edipdiler. Makamy Hudaýbiýede muhtar boldular, men edildiler, gaýtaryldylar. Bil-ahyra Sulh-i Hudaýbiýe wukuwa geldi. We şol Sulh-i Hudaýbiýede Sulahyň mektubynda ýazylandy ki, Aýanda ýyl sizler bidun aslaha gelip, üç günüň içinde öz umraňyzy edip, ondan soň gidersiňiz. Biri-hä salam alyp gelmersiňiz, ikilenjisi üç günden zyýat Mekgede durmarsyňyz diýip. Kafyrlar, ähli Mekgeler şul şert bilen aýanda ýyl Hana-i Käbä baryp, umre etmeklige musulmanlarga ijaza beripdi. Şol tawafuknama mutabyk, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soňkusy ýyl, ýagny sene ýedilenji hijrida Zulkadatul Haram aýy, Zulkada aýy, Zulhijje aýyndan bir aý owal, Zulkada aýy dahyl bolandan soň, ondan owal sahaba-i kiramlarga amadalyk almaklyga, umratul kazaga, umramyzyň kazasyny enjam berer diýip, sahaba-i kiramlarga elan edipdiler. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdylar ki, öten ýyl her kim ki Sulh-i Hudaýbiýede barsa, şol neferlerden bir neferem galmasyn. Siwaýe ol neferler ki şehit boldular, wepat etdiler şol bir ýylyň içinde. Ondan daşary Sulh-i Hudaýbiýedaky bar neferlerden bir neferem galman, hemmesi Umratul Kazaga amada bolsun diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň fermanyna mutabyk 1500 sahabeýi kiram öten ýylky Sulh-i Hudaýbiýede iştirak eden sahabalardan we 500 nefer hem täze nefesler 2000 nefer siwaý aýallar we maýda-oglanlar, aýallar we maýda-oglanlar hem bardy, olardan daşary 2000 nefer Umratul Kazany enjam bermeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bile amadaýy haj boldular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen pygamberlerimiziň özleri we sahabe-i kiramlar hadi, ýagny gurbanlyk maly hem ki umre edip bolandan soň Allah Tagalanyň ryzalygy üçin soýarys, gurbanlyk ederis diýip, 70 sany düýäni hem boýunlaryna kalada dakyp, bularyny hem bir nefere mukarrar edip haýdatdylar Hana-i Käbä tarap. Wagtyky sahabai kiramlar Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen Zulhuleýfe diýen makama ýetişdi. Ol bir miqatgah bolýar, ihram baglanýan miqatlardan birisi bolýar. Şo ýerde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabai kiramlar bilen ihram bagladylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwereden gitjek pillasynda öz jaýlaryna Hazreti Uwaýs ibni Uwaýs ibni Azbat razyýallahu taala anhu ýa Abu Ruhmy Gaffary razyýallahu taala anhuny öz jaýlaryna janyşin, kaýmakam namaz berer ýanak, başga musulmanlaryň masalyhlaryna ýetişer ýanak mukarrar etdiler. Wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Zulhuleýfa miqatgaga baryp, ihram baglap, sahabeýi kiramlar hemmesi telbiýe aýtdylar, Lebbeýk, Allahumma lebbeýk, la şerike leke lebbeýk. Telbiýe aýtdylar. We niýeti haj edip, ihram baglap, telbiýe aýdyp, bularynyň özi hereket etdiler. Amma şert şuldy ki, salalaryňyzy goýup barmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwarada aýdandy, Kafirleriň ahd-u peýmanyna etibar ýok. Şol jähtden sizler salalaryňyzy alyňlar. Naýzalaryňyzy, tir-u kamanlaryňyzy, gylyçlaryňyzy alyň. Amma haýsy bir mantyka baryp, Mekgäniň ýakynragyna barandan soň salalary şo ýerde goýup, onuň üstüne nefer mukarrar edip gideris diýipdi. Sahaba-i kiramlar aslahalaryny alypdylar. Soň Batny Ýajuj diýen mantyka barandan soň Batny Ýajuj şul mantyka barandan soň. Ol Medineden takryban 8 mil fasylasy bardy. Şol mantykada Pygamberlerimiz sahaba-i kiramlarga aýtdylar ki, indi hemmeleriňiz salalaryňyzy şu ýerde goýuň. Çünki bizler wada beripdik, sulhda, tawafuknamada ýazylypdy ki, bir sala dahyl bolmaly. Amma bir salaý musafir her haýsynyň ýanynda bolmaly ki, bir maýdajyk gylyjy ol musafiriň ýanynda bolýan bir muhtasar bir maýdajyk salasy umuman göterilýärdi. Ana bul ýanynda bolmaklyga ijaza bardy. Bul maýda gylyçlaryny her haýsysy aldylar we başga silalarynyň hemmesini Batny Ýajuda goýup, Aws ibn Hawli razyýallahu taala anhuny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 200 nefer bilen şu ýerde Salalaryň üstüne paýradar mukarrar etdi we aýtdylar ki, sizler şu ýerde oturyň, Hudaý nahasta eger kapyrlar, müşrikler ahd-şikenlik etse, bizleriň salalarymyzy ýetirip beriň, bolmasa sizler ta nobatyňyz ýetinçä haj edip byraderleriňizi ibereris, olar gelinçä salalara şu ýerde paýradarlyk edip oturyň diýip, Hezreti Aws ibn Hawli razyýallahu taala anhuny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 200 nefer bilen salalaryň üstüne mukarrar edip, paýradar goýup gitdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Kaba ýakynlaşan pillasynda Hajun diýen mantykadanky Hana-i Kabanyň bir tarapyky, şol tarapdan dahyl boldy. Kafyrlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sahaba-i kiramlar bilen umra etmäne gelenligine gaty bularyň özi dergazap bolup, amma sulhnamada ýazylanky, ijaza bermese çäresi ýokdy. Bular Mekge-i Mükerremany terk edip ekserisi çykdylar. Serdarlary, moýsefitleri, bir hili has bir müteşedditleri, şulary gözüňiz hem görmesin. We bizler bu ýerde otursak-u, bular üstümize gelip, Hana-i Kabany tawaf edip otursa, bizlere bir kepdeken, bigaýratlyk we bineňlik diýip, bularyň özi mantykany goýbaryp terk edip çykdylar. We bir azraklary Mekge-i Mükerremanyň içinde Hana-i Kabanyň gapdalynda Kaýkaan diýen bir depe bardy, bir dag bardy. Şol dagyň üstüne çykyp garaşyp oturdylar ki, eşidýär musulmanlary Medinäniň abu-hawasy bularga muwapyk bolman, bular kesel bolup we bularga gyzgyn merezi ýetişip, bular zaýyf bolup, arryklap galypdyr. Bularyň bir weziýetlerini göreli. Eger şo rakam halatlary wahym bolsa, aýandada bizler mukabele etsek, uruşsak, bularyň üstüne galyp geleris diýip, bir azraklary Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem we sahabai kiramlaryň bularyň kadu-kamatlaryny, bularyň kuwwatlaryny we bularyň rasm-röwüşlerini muşahide etmeklik üçin şol Kaýkaan dagyň üstüne çykyp garaşyp durdular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gördüler ki kafirler sahabalary imtihan etjek bolýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga aýtdylar ki iztiba ediň. Ýagny sag sanaňyzy çykaryp goýuň. Sag sanany çykaryp goýuň ehramdan. Sag eliňiziň aşagyndan alyp, çep kepdiňiziň üstüne ehramyňyzy taşlaň. Bul bir gaýratlylygyň alamaty we nyşanasy bolýar. We ikilenji hem sizler üç awwalky tawafda raml ediňler. Pälwan ýöriş ediňler. Siz pälwan ýöriş etse falan, busup, muruldy, assa-assa ýörip tawaf etmäň diýdi. Üç owalky saparda pälwan ýöriş ediň, reml ediň diýdi. Taky kafyrlar görsün sizleriň kuwwatyňyzy, takatyňyzy, pahlawanlygyňyzy, daýawlygyňyzy olar görsün. Kafyrlar tawaf eden pillasynda asta-asta ýörip, tawaf edýärdiler we çapalaşyp üç mertebe aýlanyp bilen ýokdular Hana-i Käbäniň daşyndan. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem üç mertebe reml etmeklige sahabe-i kiramlarga ferman berdi. Üç mertebeden soňky mertebelerde asta-asta reml etmän tawaf ediň diýip tawaf etdi. Wagtyky sahaba-i kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermanyna mutabyk ittiba etdiler, öz sag şanalaryny ihramdan çykaryp goýup bagladylar we awwalky üç mertebe tawafda reml etdiler, palwan ýöriş etdiler her hança gopguldaşyp we palwan şekilli bolup syýasat berip kafyrlaryň mukabalasyna aýlandylar. Kafyrlar Bir zaif we natawan adamlary görjekdi. Emma sahaba-i kiramlar reml edenden soň, olar barha olaryň gamgynlygy we perişanlygy zyýat boldy, bular-a daýaw eken, bular-a gawy eken, bular-a Medinä baryp, Medinäniň gaty ab-u-hawasy bularga täsir etmäpdir, belki öňküden görä kuwwatlary zyýada bolupdyr diýip, olaryň hyýalaty patydalary we olaryň galat gümanlary sahabai kiramlar we Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem barada hunsa boldy. Onsoň Hana-i Käbäniň ýanyna dahyl boljak pillasynda, Tawaf şuru boljak pillasynda Hazreti Abdullah ibn Rawaha razyýallahu taala anhu Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň düýesiniň noktasyndan tutup idip gelýärdi. We Kaswa diýen düýelerine Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sawardylar. Hazreti Abdullah ibn Rawaha razyýallahu taala anhu Hana-i Kabanyň hududyna dahyl bolan pillasynda kafyrlar hem Kaýkaan dagdan garap otyrdylar, birnäçe aşgarlaryny okydy. Ol şygrlaryň alfazlary, ybaratlary şuldy, Hallu banil kuffari an sebilihi Hallu, goýbaryňlar, eý, kafyrlaryň perzendi, gaçyňlar, an sebilihi, biziň pygamberimiziň ýolundan. Biziň pygamberimiziň ýoluny haly ediň. Biziň pygamberimiziň ýolundan gaçyň, eý, kuffaryň perzentleri. Kad anzalar-Rahmanu fi tenzilihi, Batahkyk nazyl etdi. Rahman Allah subhanahu we taala kafirler Rahman kanymyz ýok bizler diýerse Hazreti Abdullah ibn Rawaha razyýallahu anhu şolaryň howpy janlaryna degsin diýip Allah subhanahu we taala Rahman adyny zikr etdi. Kad anzalar Rahmanu fi tenzilihi Batahkyk nazyl etdi Allah subhanahu we taala Rahmanyň özi öz nazyl eden kelamynda Kuranda şul hükmi nazyl etdi haj etmekligiň hükmüni kafyrlarla mukabele etmekligiň hükmüni näme hükmi nazyl etdi bi enne haýral katli fi sebilihi Şul hukmy nazyl etdi ki, behterin katl Allahnyň ýolunda katl edilse, duşmany katl edilsin ýa özi katl edilsin, eger duşmany katl etse gazy bolýar we eger özi katl bolsa şehit bolýar. Allah subhanahu we taala Rahmanyň özi öz kelamynda Şul hökümi bizlerge nazyl etdi. Nahnu katalnakum ala ta'wilihi Nahnu katalnakum ala ta'wilihi kema katalnakum ala tenzilihi Hazreti Abdullah ibn Rawaha öz şeýerlerinde aýtýardy ki, biz sizler bilen kytal eder we kytal etýär we kytal etdik ala ta'wilihi Allah subhanahu we taalanyň Şul aýatyna mutabyk, şul fermanyna mutabyk, Kema katalnakum, hem şunaliki katl etdik bizler sizlerini, sizleriň mukabylyňyzda jihad etýäs sizler, ala tenzilihi, sizleriň inkar etmekligiňiziň mukabylasyna Allah Tagalanyň kelamyna diýdi. Garaň şu ýerde hem reml etdiler, hem irtiba etdiler. we hem kafirlerge syýasat izhar etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jähetden kafirden duşmany din we duşmany islamlardan hiç billetinde gorkup aşak garamaly däl, belki öz syýasatyňy izhar etmeli, islamyň rubuny onuň ýüregine taşlamaly. Al-ýewme nadribukum ala tanzilihi, Şul günden soň bizler aýandada sizler bilen mukabele ederis we sizleriň gerdenleriňize urarys. Allah subhanehu we taalanyň fermanyna mutabyk, Darban ýuzilul hama an makilihi, Şu rakam zarby bizler gylyç bilen urarys ki, sizleriň Kelleleriňizi bedenleriňizden juda eder diýdi Allahu Akbar diýiň bawazy belent. Ve yuzhilul halile an halilihi we şu rakam sizler bilen mukabele ederse ki sizleriň dostuňyzy dostdan bizar eder. Dostuňyzdan bizar bolup gaçarsyňyz birek bireňizden bizleriň mukabylymyza gelseňiz. Ýa Rabbi inni mu'minun bi qilihi Eý meniň Perwerdigarym, bişek men iman getirdim. Şul pygamberiň aýtýan geplerine diýip pygamberimize yşarat ýördi. Ýa Rabbi, inni mu'minun bi qilihi, inni ra'aytul hakka fi kabulihi, bişek men haky şul pygamberiň getiren kelamyny, nubuwwat we risalatyny, da'wat we tabligyny kabul etmeklikde haky şunda görýärin men diýip, bul şeýerlerini okydy. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy, Eý Abdullah ibn Rawaha, seniň eliňde Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň düýesiniň noktasy dur. Sen Resulullanyň düýesini idip barýarsyň we özüň hem Hane-i Käbäniň ýanynda hudud-y harpynda şu ýerde sen şyr okaýamyň diýip, Hazreti Abdullah ibn Rawahaga Hazreti Omar razyýallahu anh syýasat etdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Da'hu ýa Omar! Eý Omar, Abdullah ibn Rawahany goý munuň öz halyna okysyn diýdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Abdullah ibn Rawahanyň şul okýan şerleri kafirleriň kalbyna Seniň we seniň hemdiwarlaryň atýan okundan hem göre zyýada gatyrak degip dur diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Aha, okysyn, goý munuň Abdullah ibn Rawahany kafirleriň kalplaryny jerihadar etsin ki olar Allah we onuň Resulyna duşmandarlyk etdiler, muhalyfatçylyk etdiler. Şol jihetden Abdullah ibn Rawahaga gepleme. Hudud-y haramda we Hajyň mowkysynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda hem hak şeri okymaklyk, kafyrlaryň kalbyna baryp, tir ýanak ýapyşýan şerlerini okymaklyga Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ijaza berdiler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem men etýän adamy, gaýtarjak adamy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ferman berdiler ki, sen gaýtarmagynyň We Hazreti Abdullah ibn Rawaha aýtdylar ki, Eý, ibn Rawaha, mana muny hem seniň özüň belent awazyň aýtgynyň, La ilaha illallahu wahdahu. Ýokdur, hiç mabudy barhak bir Allahdan başga elan etginiň diýdi müşrikleriň içinde diýdi. Wahdahu, ol ýeke we ýeganadyr. Nasara abdahu, öz bendesine Muhammedur Resulullahy kömek etdi. Gara, öz gudraty kamylasy bilen Hana-i Kaba getirip haj etdirip otyr. We azze jundahu, we öz bendesi Muhammedur Resulullanyň leşgerlerine izzet berdi ki, izzet bilen gelip Hana-i Kabany tawaf edip otyr. We hazamal ahzaba wahdah, we Kafyrlaryň mutaaddat guruhlaryny, leşgerlerini tenha Allanyň özi şikest berdi diýip, ana bol, Allah subhanahu wa taala taryf we tawsifini hem beýan etdi, Subhanallah diýip awaz berdi. Hazreti Abdullah ibn Rawaha radiyallahu taala anhu bul alfazlary hem belent awazdan okydylar we muny hem kafyrlaryň özi eşidip, kafyrlaryň burunlary, ýüzleri topraga bulaşyp, olar gaty gamgyn we perişan boldular. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tawaf edip bolandan soň, birnäçe neferleri iberdi. Aýtdylar ki, sizler Batny Ýajuja baryň, ol galan 200 nefer hem diwallaryňyzy iberiň, olar hem gelip tawaf etsin diýdi. Sizler indi baryň, tawaf edip bolduňyz, wezipeleriňizi icraat edip bolduňyz, tawaf edip bolup, halk etip, mallaryňyzy gurbanlyk ediň dänigen, sizler baryň-da ol hem diwallaryňyzy iberiň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem özleri Hana-i Kabanyň işigini açyp, Hana-i Kabanyň içerisine girdiler we ta peşin namazynyň wagtynaça sahaba-i kiramlar daşarda olarynyň özi dua etýärdiler we ybadat etýärdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Kabanyň içerisine girip, Ta peşin namazyň wagtynaça Hana-i Kabanyň içinde Pygamberlerimiz dua etdiler. Allah subhanahu we taala bilen razy-nyýaz, mynajat aýdyşdylar we soň peşin namazyň wagtynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlar bilen namazy peşini okydylar. Üç günde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Kabanyň ýanynda, Hududy Haramda boldular we soň şol üç zarpy üç günüň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Meýmuna razyýallahu taala anha ki bular pygamberlerimizge pişnihady nika berende, bularyň özi musalman bolanda we Mowke wagt tapan ýokdy hijret edip gaýtmaklyga. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem munuň peýamy nikasyny kabul edip, şol halaty ehramda pillasynda bular bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nika etdiler. Amma Medine-i Munawwara alyp gelenden soň welime edip berip we soň o ýerde olar bilen Medine-i Munawwarada hamdüster boldular. Wagty ki, Umratul kazany halas edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gaýtjak billasynda, Hazreti Hamza razyýallahu taala anhunyň bir kiçijik gyzy bardy. Bul gyzy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna çapalap gelip, Agajan diýip Pygamberimizi gujaklap aldylar. Hazreti Hamza razyýallahu anhu gazweýe Uhudda şehit bolupdy we bularyň Famillary, bularyň bir maýdajyk gyzy Mekge-i Mükerremede galandy. Pygamberlerimizi görüp, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mähir-muhabbetinden ýaňa bu maýdajyk gyzyň özi çapalap gelip Pygamberlerimizi Agajan diýip gujaklap aldylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem muny goltuklaryna alyp, munuň maňlaýlaryndan bose edip, Agalarynyň şehit bolany ýadyna düşüp, Pygamberimiziň mübarek gözünden katra-katra ýaş jary boldy. We soň Hezreti Aly razyýallahu taala anhu şapalat berip, bir gyzjagazy Pygamberlerimiziň elinden aldylar. We aýtdylar, Ýa Resulallah, bul atamyň dogany agamyň gyzyny maňa bahş ediň. Muny men alyp gidip perweriş etjek diýdi. Hezreti Jafar razyýallahu anh şapalat berdi, Ýa Resulallah, muny maňa beriň. Sahaba-i kiramlaryň ýetimlerge etýän muhabbatyna garaň! Ol gyz gelenden soň hiç haýsy gujagyndan goýan ýokdy, ol onuň elinden tartyp alýardy. Ol onuň elinden tartyp alyp gujaklap, onuň maňlaýlaryndan, ýüzlerinden bose etýärdiler. We Hazreti Zeýd ibn Harysa aýtdy ki, Ýa Resulallah, maňa siz ony dogan edipdiňiz, Hazreti Hamza meniň doganym bolýardy. Maňa yslamy dogan edipdiňiz. Bul gyza men hakdar, bul perzendi masum, muny maňa beriň, men muny alyp gelip perweriş etjek diýdi. Üç nefer ortasynda jenjelleşdiler we bularyň özi her haýsy bir maýdajyk gyzy tartyp, ga ol nobatyna gujagyna alyp öpýärdi, ga bu nobatyna gujagyna alyp, her haýsy göterip alyp gaçýardy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soň Bul gyz barada bir Hazreti Hamza razyýallahu taala anhunyň bul masum ýetima aziza gyzy barada Hazreti Jafar razyýallahu anh hakynda faýsal etdiler. Aýtdylar ki, Jafaryň aýaly bol sagyra gyzyň halasy bolýar. Pygamberden aýtdylar ki, Halanyň özi enäniň jaýyna bolýar diýdi. Daýzanyň özi enesiniň aýal dogany, ejesiniň aýal dogany. Şol jähetden Jafar sizlerden görä muňa mustahyk. Jafar bul perzendi alyp gelip öýünde perweriş etsin diýip, Hezreti Jafar razyýallahu anhuga teslim etdiler. Hezreti Jafar razyýallahu anhu köp hoş bolup, begenip alyp gaýtdylar. Hazreti Ali we Hazreti Zeýd ibn Harysa aglaýardylar ki, bize bu ýetimiň perwerişi nesip bolmady. Bul Ja'fary ýetdirip. Aziz kowumlar, sahabaýy kiramlaryň syratynda bizlerge sabak bar. Bizleriň hem bul tuly ynkylapda mantakamyzda şehit bolan atalaryň perzentleri bar. Şehit bolan aýallaryň perzentleri bar. Şehit bolan kowum-u ene-agalarymyzyň perzentleri bar. Ýa ajalleýin wepat eden doganlarymyzyň perzentleri bar. Ýetimlere mähriban bolmaly. Ýetimlere himaýat etmeli. Ýetimlere sarparastlyk etmeli. Ýetimleriň başyny sylamaly. Ýetimleriň ýüreklerini hoş etmeli. Ýetimlere öz perzendiňden zyýadarak olarga harjy berip, ahwal-girlik etmeli. Taki Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň mübarek sünnetleri ada bolup, sahabaýy kiramlaryň mübarek syratlaryna, Sawanihu zindeginamalaryna mutabyk bolup, ýetim perzentleriň perwerişleriniň we olaryň himaýatlarynyň berekedinden Allah subhanahu we taala bizleriň zindegimize, güzeranlarymyza haýr-u bereket taşlap dünýä we ahyretimiz kamyýap bolar ýaly. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Sahabaýy kiramlar bilen üç günden soň öz ähtlerine mutabyk Hany Kabedan çykdylar. Amma aýrylasy gelen ýokdy. Aglap gaýtdylar. Allah subhanahu we taala wada berdi ki, tiz pursatda seni fatihana tarykada seni we seniň leşgerleriňi sahabalaryňy bol Mekge-i Mükerrema dahyl ederis, ondan soň kança wagt gezseňiz sizlerge ygtyýar bereris diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syratlaryna, zindeginamalaryna we sahabaýy kiramlaryň mübarek syrat we zindeginamalaryna eşidip amal etmekligimize, öz zindegimizi, zindegimizi we öz raftu-rewüşlerimizi Taryhy zindegimizi şoňa mutabyk aýlandyryp, dünýä we ahyretde kamýaplygy kesp etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ýa.